Salam edilesler tamamen oturmuşsunuz. Biz sizin her biriňiziň ırsgally bereketli döwletli ojoklarynızda janyňyzyň ta başyňyzyň dik bolmagyny tutýan tutumly işleriňiziň ilmida mara waşlyklary beslenmegiň arzuwla aýdym bolup galaýnatly gepleşýäňiziň täze sanyna seretmäge çagyrýar. Mehriban watandaşlar, bugün kunna hormatly prezidentimiz Halipa şäherlik ýoluny dikeldik berdi. Yurdumyzyň ähli ulgamlaryny şägirdler halipalar bilen işleşip bilýärler, ussatlygyny artdyryp bilýärler. Ine biziň aýdym sanatymyzda, vokal sanatymyzda hem bugün kunna ussat mugallimlerden talipler sapagalýarlar. Ine gepleşigimiziň şu gedek kysany hem hutşulnykda nazardan uralyp yurdumyzyň Lewap welaýatynyň ýürütme sanat mektebiniň mugallimi şeýle-de talipler bilen sadanlar topar bilen taýýarlamagy maksat edindik. Edilesler, bugün kunna hormatly prezidentimiziň saýesinde yurdumyzyň 5 welaýatynda da ýürütme sanat mektepler hereket edýär. Ýaşlaryň sanatyny ösdürmek üçin, halipalardan bize miras kalan aydımlar öwrenmek üçin bu sanat mekteplerde uly işler durmuşa geçirilýär. Bular barada biziň söhbetdeşlerimiz yurdumyzyň Lewap welaýatynyň ýürütme sanat mektebiniň mugallimi Mehrem Jumaýew, taliplary Güljemal Taýlywa, Cemal Saparowa, Dünya Gözel Begaliýewa. Şeýle-de sanat mektebiň sadanlar toparýar. Mehrem oğlum bugün kunna hormatly prezidentimiziň saýesinde milli opera sanatymyzdy keldildi. Opera sanatymyzda zähmet çeken halipalaryň ýaşlary bilen işleşmäge uly mümkinçilikler bar. Yurdumyzyň ähli welaýatlaryna ýerleşýän sanat mekteplerine şol sanyna Maýa Kuliýewa adyna Türkmen Milli Konserwatoriýamyzda, Türkmen Döwlet Medeniýet Institutymyzda vokal sanatyny ýaşlara öwretmekde uly mümkinçilikler bar. Ine siziň hem talip gyzlaryňyz halipalardan bize miras kalan aydımlar yerini ýetirmäge uly mümkinçilikler dörediler. Söhbetdeşligimiziň başyny yurdumyzyň Lewap welaýatynyň ýürütme sanat mektebine ýaşlar bilen alyp barýan işleňiz barda başlasaňyz. Özüniň göz başyny gadim müňýylliklardan alyp gelýän türkmeniň aýdym sanaty bugün hormatly arkadaşymyzyň parasatly syýasat netijesinde halipa şäherlik ýolu bilen uly ösüşleri eýe boldy. Ýaş tekinler ýüde çykarmak esasında yurdumyzda geçirilýän ýanglan diýarym telebäsleşikleri, şeýle hem ýylyň parlak ýyldyzy, ýaş çağajyklar üçin bolsa merjen däneleri, merdany nesilýaly bir näçe bäsleşikler aýdym sanatyny has belende galdyrmak şeýle hem ýaş tekinler ýüde çykarmakda gaty uly golda berýär. Biz hem Lewap welaýat ýürütme sanat mektebinde dutar hünäri boýunça tapak berýär. Şeýle hem şu türkmen dutaryny fortepiano sadurlaryna goşup, şeýle hem beýleki sadurlar bilen goşup bir näçe aýdymlary täzeden işläp, şu ýaş taliplerimize öwredip, şolary halipaçylyk edip gelýär. Millet dutar saz seredimiziň ýanyna bir näçe täze döwrewap sadurlar goşup, täze sadlar döretmäge, şeýle-de gadimden galan, ýani miras galan sadlarymyz hem täzeden işlemäge mümkinçilikler bar. Milli dutarymyz üçin biziň geçen halipalarymyzyň bir näçe täzeden işlären aýdymlardyr, sadlary ine biziň şu günkü günümizde miras galdy. Biz hem şol aýdymdyr sadlary häzirki ýaşlara şonuň bir anyk nota esasında şonuň bir nusxasyny bolmadan täze hili sadurlar bilen täzeden çemeleşip şonu halk köpçüligine ýetirip gelýär.
Saat Türkmen kompozitorlaryň döredikden bir näçe eserleri bar diýdik-de. Şu eserler özüniň göz başyny millilikden alyp gaýdýar. Şul aýdymlary, şu sazlary dinläninde eline dutar alıp özüňem goşuşyp çalanyň duýman galýar. Elbetde gadymy sazlarymyzy häzirki günlerde täzeden siziň ýerine ýetirmeňize dinlemeklik biz üçin diýsem uly bagyt. Sebäbi halipalarymyz bize bu sazy miras goýdy. Ýaşlaryň hem öwrenmek üçin Türkmen sazynyň oturuň taryhy bilen tanış bolmak üçin bir döredilen uly mektep, bir uly mümkinçilik siziň bu çalýan sazlaryňyz. Size sag bolsun aýdýas muallim. Indi söhbetdeşligimizi talipleriňiziň ýerine ýetirýän bir aýdymlar bardy dowam etsek. Türkmen vokal sanatymyz bugünkü gününe ösýär. Vokal sesinde bir näçe ustad halipalarymyz ýaşap geçen. Öz aýdymlaryny, öz eserlerini, operalaryny bize miras goýan. Muallim şu dutar saz senediniň bir ýanyna fortepianonyň owazyny goşup bir näçe aýdymlar işleýärsiňiz, şolar barady. Türkmen dutarynyň ýanynda aýdym aýtmagyň özüniň bir öz boş bir lezzeti bar. Ene biziň halipalarymyz bize miras galdyrypdyrlar. Türkmenistanyň atgadan artisti Gurban Sultan Nurýagdyýewa, Bibi Belmuradowa, Gurban Gummanow. Şolaryň bir näçe aýdymlaryny biz täzeden dutar bilen, fortepiano bilen ýa-da dutar hem de akordeon sazlary bilen goşup täzeden işleýär. Elbetde bu aýdymlar halkyň ýüreginde, kalbynda ebedilik ýaşaýar. Sebäbi bu türkmen dutarynyň bir öz boşly bir owazy, lezzeti bar. Gurban Sultan Nurýagdyýewanyň Duşurmazmy, Galdym armanyny, haly dokuyan lälem. Bu aýdymlar ölmedi gitmedi, halkyň ýüreginde baky ýaşap beren aýdymlar. Biz hem şu aýdymlary taliplerimiz bilen täzeçe işläp, halk köpçüligine ýetirip berýärys. Hawa. Gülcemal, söhbetdeşlik siziň bilen dowam etsek, ýa mugallimyň sözünde bellek geçdi-de bir näçe ustadlyň adyny azap geçdi. Ýurdumyň Lewap welaýaty hem bir näçe gow-gow aýdymlaryň döräp, adamlaryň kalbyna, insanyň ruhy dünýäsine aýratyn täsir edýän aýdymlar bir döreden ustadlyň mekanyna. Indi söhbetdeşligimiz siz öz vokal sesinde öwrenýän aýdymlaryňyz barada. Öz halipalaryňyz barada dowam etseňiz. Sağ olun. Ine berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe Gahrman Mehriban arkadamyzyň saýasynda biz talip ýaşlara okumany, öwrenmäni, döretmäni giň mümkinçilikler bar. Gahrman Mehriban arkadamyz ine opera vokal sanatyny täzeden bize dikeldip berdi. Elbette biz talip ýaşlara bu diýseň begendirýär. Has hem öz günärimizde kemilleşmäni hem uly itergi berýär, ösmäni mümkinçilik döretýär. Anha bugünkü günne hem biz sanat mektebimiziň talip ýaşlary bilen şeýlede Halipa muallimiz Mehrem Jumaýew bilen bilelikde 19 perdeli türkmen dutarynyň ýanynda türkmeniň vokal sanatyna degişli bolan bir näçe meşhur aýdymlary ýerine ýetirmäni öwrenýäris. Hawa. Ine şu wagt siz talip ýaňy sanatyň inçe ýollarynyň ýürep halipalaryňyz bilen öwrenip, vokal sanaty bilen giňişleň tanışmaga başlan günleriňiz dowam edýär-de, dogry dämi? Indi dutar saz senedimiziň ýanyna vokal aýdymlaryny ýerine ýetirmekde mugallimleriňiz bilen näil maslahatlaşýar, nähil işler alyp barýaňyz? Vokal sanaty diýenimizde aýdym sada bolan höwesi maňa öz ejem döretdi. Ýani çaga ejemiň ýerine ýetiren bir näçe aýdymlary has hem maňa aýdym ýerine ýetirmänim, şo sanaty höwrükmegime esas sebäp bolup durdy-da. Ene men mawy ekranda Türkmenistanyň halk artisti Medeniýet Şahberdiýewa, şeýle-de Türkmenistanyň gahrmany Maya Kuluyewanyň bir näçe ýerine ýetiren aýdymlaryny dinledim. Hem de şu ugra bolan höwesim has hem artdy-da. Dutar saz senedi biziň milli sanatymyzyň biri. Elbette dutar saz uralynyň ýanynda aýdym ýerine ýetirmek bu diýseň başgaça doýugda. Aýdym ýerine ýetirilende ýani dutaryň şirni owazy bilen sesiň ikisiniň birikmeginde has hem owadan ses emele gelýärdi. Şonuň üçin meniň özüm Halipa muallimiz bilen bilelikde dutar saz uraly bilen aýdym ýerine ýetiren wagtym özüm kim lezzet alýan, gowy görýän. Hawa, ýerine ýetirýän aýdymyňdan ýa okaýan goşluýyňdan, çalýan sazyňdan lezzet alsaň, göwnüňe laýyk bolýar. Watandaşlarymyza, halkymyza hödürleýän bir eseriňem ýerine düşýär, dogry dämi? Dutar saz senedine ýana päder sen bize haýsy aýdym aýdyp berjek. Çağalygymyzy aňymyza siňen, gulagymyzda galan Mukamyň syr kinofilminden Karkaranyň aýdymy bar. Kinofilmde Karkaranyň keşfi has hem bu kinofilm bezeýär-de. Ýani biz hem halipamyz bilen bilelikde maslahatlaşyp şol aýdymy ýerine ýetirmek makul bildik. Çağalykda näre bul aýdymy ýerine ýetirmäni höwes etýärdim.
Mährem bolum, görýäňizmi, ihlas bilen aglasaň sokur gözden ýaş çykar diýilýär-de. Bu hakykatdan hem şeýle. Haýsy da bolsa bir zada bir ýürek bilen hereket etseň, aýdym saatsyny oturuň şo ýoluny höwes edipdir-de, özü aslynda ýürütesin ot mekdebiňizde kanon sadyralyn çalýar diýip bir sözüňizde belläp geçdiňiz-de. Bu aýdym ýerine ýetirmek üçin ýüregi bilen höwes edipdir Güljemal. Aýdymy öwrediýän pursatyňyzda nähili kynçylyklar bolup geçdi bolum? Güljemal'ın belin sesi var, yani soprano sesi var. Güljemal'ın yanında sağdan darlık edecek bolsak, şu 19 perdeli dutarda yanında sağdan darlık etmeli bolu. Elbette onun öz boluşy kynçylyklary hem bar. Şeýle başga tonun, ýagny 5-nji perdäni onun esas dayanç ses edip çalmaly bolýar-da. Elbette ol kynyrag hem bolsa, şu belin seslere de şu türkmeniň 19 perdeli dutar bilen çalmak mümkinçiligi döredi. Türgünde şu işlerini köp geçirmeli. Şu aýdymçy bilen köpräk işlemeli bolýar. Ähmet talap edýär-de. Hawa, sag bolun bolum. Size alyp barýan işleriňizde ulysynlyklyň hemra bolmagyny arzu edýäs, höwetdeşligimiz Jemal siziň bilen dowam etsek, ne milli halk aýdymlarymyzdan bugünkü günni halipalardan bize miras galyp, häzirki günlerde siziň ýerine ýetirmeňize uly mümkinçilikler döredi. Hormatly prezidentimiz halipa şäherlik ýoluny dikeldip, şu aýdymlary siziň ýerine ýetirmeňize bir uly mümkinçilikler döretdi-de. Şular barada dowam etseňiz. Dogratýaňyz türkmen sungaty, türkmen medeniýeti öz göz başyny gademiyetden alyp gaýtýar. Şol gadem döwürlerden bäri hem türkmen medeniýeti, sungaty özüniň milli öwüşgünlerini, milli aýratynlyklaryny ýetirmän bagşy taýdandalarymyz tarapyndan biziň günlerimize gelip ýetipdir. Biz hem Lewap vilayet ýürüýte sungat mekdebiniň mugallimleridir, talip ýaşlar bolup, ýurdumyzda geçirilýän ähli bayramçylyklara özlerimiziň aýdym saatly çykyşlarymyz bilen sowgatly barýar. Ine men hem özümiň okaýan ýerimde özümiň halipam Türkmenistan halk bagşysy Gurwandyrdy Öwedowdan bagşçylyk sungatynyň inçe sırlaryny, ýagny bagşçylyk sungatynyň inçe tiltimlerini öwrenýän.
gusarymyzda, milli gyjygymyzda çalynýan saatlarda ýerine ýetirilýän aýdymlary bir estrada görnüşinde diňlemeklik saz rolüň goşulanyna hasam aýratyn bolýar. Sag bolun malum. Indi söhbet döşlüğümü dünýä gözel siziň bilen dowam etsek, indi sizem Liwap vilayatynyň ýürütü sunugat mektebine sapak alýaňyz. Bir neçe halipalardan, mugallimlerden, öz sapak alýan mugallimlerimiz bar, işleýän aýdymlaryňyz bar, dowam etseňiz. Men hem Liwap vilayat ýürütü sunugat mektebimizde fortepiano bölümünde bilim alýaryn, gapdaldan vokal aýdymyny aýtmak bilen gyzyklanýaryn. Şo vokal aýdymlaryny höwesim bar. Sunugat bu adamyň kalbyna täsir edici. Sunugat adamyň diňe ýaşaýyşyna däl durmuşda ähli taraplaryň höwesini artdyrýar. Men Türkmenistanyň gahrymany Maya Kuleýewa, Medeniýet Şahberdiýewa, bundan başga da halipa aýdymçylarymyz Annagul Annokluýewa, Guljan Hümmedowa ýaly gaýtalanmajak zehinleriň aýdymlaryny diňläp, şolaň aýdymlar biziň mirasymyzda ulaqan bir baýlyk. Ýerine ýetirip giden aýdymlaryny ýerine düşürip aýtmak bolsa diňe biz ýaşlaryň geljeki maksadymyz. Häzir söhbet döşlüğümüziň şu ýerine onna vokal sesiňizde aýdym diňlesek, soň söhbetimiz dowam ederiz. Dünýä özel köp sawol owazyň hassa belentliklerde ýanglansyn size döredijili üstünliklerini okuwňyzy arzu edýär sawolun. Mährem bolan maksada okuny ýaşlarymyzyň bir aýdyma saada sunwata bir höwet edişini göreňde begenýän, buýsanýan da
Bizim häzirki günlerimizde çendi gelip ýeten mirasymyza saklanýan usatlaň aýdymlaryny, bir halipalaň ýerine ýetiren bir mirasyny bizim ýaşlarymyz ýerine ýetirýär. Nesidem dutar saz rolunu bu aýdymlaryň ählisinde bir sazandalyk edýäňizde usatlyk bilen fortepianoň ýanyna da çallyňyz ýaňy gördük. Akordeon saz rolunun ýanyna çallyňyz. Klawiş saz rollarynyň ýanyna da çallyňyz. Mundan başga türkmen dutarymyzy bir näçe döwre wagt saz rollarda bir çalmaga mümkinçilikleri barda. Şular barada bir belläp geçseňiz. Türkmen dutary häzirki döwürde medeniýet okuwjaýlarynda has östü nota boýunça çalynyp ýerine ýetirilip ýaşlar öwredilip gelinýär. Meşhur kompozitorlarynyň bir näçe eserleri bar. Her saz rolanyň öz mümkinçilikleri bar. Biz vokal aýdymçysyna şu dutar saz rolunda sadandarlyk edenimizde esasy vokal aýdymçynyň esasy aýdýan ses belentligi diýilýär da, ýagny daýanç sesi birinji oktawanyň fa diýez, sol notalary has şu işçiň daýanç perdeleri da. Emma biz türkmen dutaryny, ýani 13 perdeli dutarymyzy biz ýagny re notadan, birinji oktawanyň re notasyndan ýokary çekip bilmeýäs. Kompozitorlarymyzyň döwreden köp sanly eserleri hem re notasyna niýetlenip düzülen. Emma biz şu vokal aýdymçylar ýagny mi'den, fa'dan, soldan hem aýdýarlar. Has köp aýdýarlar şol notalardan. Ana şonda biz şu 19 perdeli dutary şol notalary fa notadan, sol notadan, la notadan hem daýanç perdeni tutup çalmak mümkinçiligi döreýär. Bu bolsa ýagny vokal aýdymçysy üçin özüne oňoýly sesde aýdym aýtmak, şu aýdymyň içine girip hakyky öz ses belentliklerine ýetmäne mümkinçilik döreýär. Ýene de şu türkmen dutaryny islendik saz rolanyň ýanynda goşanmyzda öz bolşy bir lezzeti bar. Eseri döreden adamyň ýagny şol alan heňi milliligi ýugurlanmaly. Şonda bolanda has gowy şol saz rol bilen bile dutar alşyk gidiberýär-de. Hormatly müşteriler, Türkmenistanyň Türkmenbaşy Döwlet Täzirçilik Banky size özüniň täze cashback höwüslendiriş bank hyzmatyny hödürleýär. Bankymyza degişli goýun bank kartyndan tölew terminallary arkaly sewda we hyzmat ediş nokatlaryna nagd däl görnüşini tölew geçirilenine her bir geçirilen amalyň mölçerinden 0,15 göterim cashback höwüslendiriş hyzmaty ýertildi. Ýagny goýun bank kartyndan her bir geçirilen nagd däl amalyň 0,15 göterimi bankymyz tarapyndan müşterileriň goýun bank kartyna ýygyny tölenýändigini habar berýär. Cashback höwüslendiriş hyzmaty boýunça ýeňi işleýän maglumat bilen Türkmenistanyň Türkmenbaşy Döwlet Täzirçilik Bankynyň TB-Bank Go.tm web sahypasy arkaly tanyşyp bilersiňiz. Habarlaşma üçin telefon belgilenmeli. 44 70 37 44 71 72 Türkmenistanyň Türkmenbaşy Döwlet Täzirçilik Banky. İyiyem günü
Meşhur kompozitorlarımız Veli Muhadov, Bayram Durdu Hudaynazarov, Aman Ağacıkov, Recep Recepov, Hıdır Allanurov ve başka da bir näçe meşhur kompozitorlarımızdan şu güne yetip gelen bir näçe acayip eserleri biz şu wagt häzirki döwürde öwrenip, çalıp halk köpçülüğüne getirip gelýär. Sağ olun oğlum. Indi şu siz vakal aydımlarına dediğinizde halk aydımlar yerine getirilýär. Yaşlanmaz halk aydımlarını yerine getirmäge bir içkin gyzyklanýarlar, şoňa ýykyn etýärler-de. Klawiş sazgorlarynyň ýanyna dutar sazgorlarynyň mümkinçilikleri bardy, durup geçseňiz. Halk aydımlarymyzy döwre waplaşdyryp, orkestr bilen bilelikde şu dutar sazgorlary goşup çalmagyň onun özünün süýjülligi, lawızlylygy bar. Klawişli sazgorlar bilen diňe dutaryň özüni goşup aýtmagyň özüniň bir lezzeti bar. Semen bağlap getirdim sen almadık bollum
başka yolun geçmeli. Yoluma düşeyim, başka yolun geçmeli. Gülleri çevrede yerken badani, gördüm seni gödür bahar yâdâni. Bağladım yüreğime şirin fâdâni. Ayda kimin yar haleti gödür. Bağladım yüreğime şirin fâdâni. Ayda kimin yar haleti gödür. Gönlüm kapışandaydım ağabey. Verdim yine, verdim verdim pay. Şeyle güzel gönlüm yılın payı. Çekme ahlar haleti güzel. Şeyle güzel görmek yılın payı. Çekme ahlar haleti güzel. Şehit oldur yüreğimde yaratı. Gül yaşamı yaşamada arıtı. Sana tayin diğer hindi tavtı. Bağın almanar haleti güzel. Sana tayin diğer hindi tavtı. Bağın almanar haleti güzel. Zeydim onu orman yarına viran. Zeydim orman yürek tarımdan ayıran. Zeydim mukamın çallaşıdan hayran. Yüreğimin tar haleti güzel. Zeydim mukamın çallaşıdan hayran. Yüreğimin tar haleti güzel. Bağın almanar haleti güzel. Ayda kimin yar haleti güzel. Aydym bolup, saz bolup, mukam bolup ýaşaýan türkmen halkymyz bugünkü günni milli aydymlarymyzy dinläp, geçmiş taryhymyzda bolup geçen halipalaryň döredijilik ýoly bilen tanışmaga uly mümkinçilikler alýarlar. Ene şonuň ýaly gowy aydymlar ýerine ýetirýän halipalarymyz bugünkü günni şägirdler bilen işleşip milli aydym sanatymyzyň iňçe ýollaryny şägirdlerine öwredýärler. Uly mümkinçilikler üçin türkmen sanatymyzyň haqqywanlar, gahramanlar kadamyda köp sag bolsun aýdýar. Mehrem bolum, söhbetdeşligimiziň şu ýerine şu döreden uly mümkinçilikler barada bir boýsaçlyk gurrunlagyny eşitsek. Medeniýet sungat ulgamynda uly işler alyp barýan, hormatly arkadagymyza sag bolsun maýdýan, hormatly arkadagymyzyň jan sag bolsun, tutjan tutumlary el müdama rowaj alsyn.
Türkmen synawatynyň medeniyetiniň hak howandary gahrman arkadağymyzyň jany sag, başy dik bolsun. Halipa şägirtlik ýolunda kelip beren hormatly arkadağymyzyň jany sag, ömrü uzak bolsun. Opera vokal sanatyn täzeden dikeldip beren. Biz talyp ýaşlara şular ýaly uly sahnalarda çykyş edip özümizi görkezmäni giň mümkinçilikler döredip berýän sanatymyzyň hak howandary, gahrman, mehriban arkadağymyzyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, alyp barýan tutýan tutumly işleri mundan meýlekde rowajardyň. Köp sağ olun. Talipler, mugallim, sadanlar toparsıda da sağ olsun aýdýar. Gepleşigimiziň dowamynda sadanlyk edip berdiňiz. Ähliňizde bir döredijili üstünliklerini arzu edýäs, alyp barýan işleriňizde ilm adamy üstünliklere ýetip bir täze aýdymlar döredip, halipalan aýdymlaryny täzeden işläp, watandaşlarymyzyň arasynda ýetirmeňizi size arzu edýäs. Sağ olun. Mehriban watandaşlar, halipa şägirtlik ýoly hormatly prezidentimiziň saýasynda ýurdumyzyň Liverpool aýatynyň ýürütü sungat mektebinde de uludan dawarlanýar. Opera sungatyndan bir öwrenmäge, vokal sungatyndan aýdymlar ýerine ýetirmäge uly mümkinçilikler döredip berýän türkmen sungatymyzyň hak howandary, gahrman arkadağymyzyň janynyň sag başynyň dik bolmagyny arzulap, aýdym bolup galaýan atly gepleşigimiziň şu gedek sany geçirip gotorýar. Ýene-de ýaýlymda ýagşy günde diýdarlaşýançak hoş, sag olun.